Ben Merdan. Bugün de dünyada tevatı taydan owadan döwletlerin biri olan Filippinler barada gitgaça maglumat verip ve şol döwleteden öz gezeljimizi sizinle bilen paylaşmakçı. Filippinler döwleti 7000'den oňrak adalardan emele gelýär ve paýtagty Manila şäheri. Filippinlerde geziljek gaty kän gowy yerleri var. Ýöne men şu videolarymda esasanam öz gidip gören yerlerimi size tanatmakçı. Biz gezeljimizde ilki bilen Manila şäherinden başladyk ve o yerden Cebu şäherine geçtik. Ir bilen Kawasan şäherçesinden Moalboal çarlyklaryna tarap ýola çykdyk. Filippinlerde ýylyň dowamında ýağışlaryň kän ýağýanlygy sebäpli gezmek üçin iň amatly wagtlar dekabr we aprel aýlary arasyndadyr. Şahlyklarda ekstra pul töläp, islega baglylykda tur şeklinde käbir aktiviteleri edip bilersiniz.
Soňky ýeri bolsa Moalboal'ın iň gowy pляжlarynyň biri bolan White Beach. Ak gumlary we merdan daşlary bilen tanalýar. Moalboal'dan soň Oslo şäherçesine geçdik ve indiki videomuzda görüşýänçe saglykda galyn.